Enemiz Hezreti Aýşa aýdýar. Enemiz Hezreti Aýşa aýdýar. Enemiz Hezreti Aýşa aýdýar. Eý musulman, Muhammet Resulullahdan aýdýar. Aleýhissalatu wesselam. Men Aişa Resulullah aleýhissalatu wessalam menen gusl ederdim diýen. Ikimiziň arasynda bir gapda, bir çanakda, bir gapda, bir çanakda bir legende suw bar diýen. Ýubädiruni we ubädiruhu. Şu çanagyň bir gapdalynda men bar, bir gapdalynda Resulullah aleýhissalam bolardy diýen. Men şo gap, şo çanaga elim bilen suw alyp üstümden guýardym diýen. Resulullah aleýhissalatu wessalam-da bir elini bulap şol suw gapdan suw alyp üstüne guýardy. Ohem käde men pygambarymyzdan öwünçäk şuhlukdan gülüşjek bolup basym kakyp alardym. We Resulullah aleýhissalatu wessalam-da men almakam derrew kakyp alardy şo suwdan diýen. We pygambarymyz maňa aýdardy, Suw töketýäň, azanrakdan al diýerdi, gülüşjek bolup. We men aýdardym, Sen-de töketip barýaň, maňa-da suw goý diýerdim diýip. Bir gabyň içinde birimiz gabyň o gapdalynda, birimiz o gapdalynda diýip. Ýagny iki gap ýok-da öýde. Öýüň içinde iki gap ýok, bir gap bar. Häzir gürrüňiň yzy bar. Hany guýuda suw ýokmy? Suw kän, suw dökenaklar. Israf ýokmuş. Suwuň gürrüňi-ha. Çaýyň gürrüňi, gazaň gürrüňi, naharyň gürrüňi däl-ha. Eý ýaş oglanlar! Eý hajy dädeler! Eý eşitjek lezzet bolup otyr. Aýal doganlar, gelin doganlar, Resulullaň özüniň gürrüňi şu. Arada bir gap bardy diýip. Ine ýaňky okulan aýat-da 37-lenji aýat. Allah aýdýar, malyň kän bolsa, ýa öwladyň kän bolsa, Hudaýa ýakynlygyň däl diýipdir. Meger ki mal bilen ameli salyh etmeseň, ol juda gürrüň. Ine pygambaryň öýi şu. I bir bir meşiň manasyndan aýdaýly, bir gap el ýuwugly, özi-de bagyşlaň ini päklenip duha. Bir gabyň içine eliň bilen suw alyp üstüňe guýmaly, gapdaldaky är ýa heleý-de şo gapdan el bilen alyp üstüňe guýmaly. Eý suwa was-was bolýan adamlar! Eý suwa ýuwun-ýuwun bolýan adamlar! Iki är-heleý, iki adam elini bir legene guýup üstüne guýup dur, suw-da päkje galýar. Gaýta aýdaýyn. Bir legeniň içinde iki nefer joda özbaşyna suw alyp üstüne guýup otyrlar. Suw-da päk. Din aýdýar. Şony Muhammet pygambaryň özi edip duran işi. Aleýhissalatu wessalam. Eliň suwy degdi diýip dökämalyla şony. Näme diýip päk suwy dökmeli? Özi-de şoňugy iň päklenip dur. Beden päklenip dur. Ikilenji gürrüň, nagat suw az dökülipdir. Bir çanajyk kiçijik, okarajyk, kiçijik gapjak. Suwuň azlygy, az dökülişi, gabyň azlygy. Emma bu gürrüňiň berekedini gözle. Bi zendigiň nuruny gözle. Bi är-heleýiň arasyndaky hoşlugy gözle. Häý, maňa suw goý-ha, häý, sen suw töketdiň-ha diýip, bi ýagdaýlary gözle. Pygambarymyz almaka şuhy edip, derrew özüm suw kakardym diýýär. We Resulullah-da men gülüşdirjek bolup, basymjak suw alyp üstüne guýardy diýýär. Bi lezzet, bi nur, bi halawat, bi Allaň bereketleri, bi ahyret derejeligi, bi ummatyna ders bolşy, bi adamlara ders bolşy, eý bu gürrüňiň her ýerinden girseň nur akýa, nur ýagýa üstünden. Irki gürrüň näme? Irkisini diňle. An Ummi Hani razyýallahu anha, Igtasala Rasulullah sallallahu aleýhi we sellem we ummul mu'minin Meýmuneh min ina'in wahid kas'atin fiha atharul ajin. Suwa düşýän gaplary bar, legenden suw alýarlar diýdim. Şol legende hamyrjanmyşdyk, içinde hamyryň eseri barmyşdyk. Hamyr ýugrulmaýarmy? Şo gaba-da suw guýup, üstlerine-de suw akytýarmyşdyklar. Fiha eserul ajini. Hamyryň eseri bardy içinde diýýär. Ýuwulýar-da, hamyr ýugrulýar, çörek bişirilýär, gaza nahar bişirilýär, hamyryň owunjagy galýar-da gabyň içinde, şo suwuň içinde hamyryň-da owunjajygy bardy diýýär. Ýagny şo gap hamyrjamdamyşdyk-da. Pygambaryň öýüniň gürrüňini şi. Pygambarymyzyň öýüniň gürrüňi şi. Ol içinde müň ylymlar ýatyr, o gürrüňe men girmäýin. Näme ylym? Hamana Ymam Ebu Hanife aýdýar, bir gapda suw bar bolsa, suwa un gaçsa, gum gaçsa, işgäli ýokdur diýýär. Pygambaryň suwa düşen gabynda hamyrçyklar bardy diýýär. Arassa suwa arassa zat goşulsa işgäli ýokdur diýýär. Pygamberimiziň suwa düşen gabynda hamyryň eseri bardy diýýär. O jürek ylymlara girsek uzaklaşjak onda gürrüň. Indi bu gürrüň nämäňki? Adamyň maly çe kän bolsun ine asyl netije şi. Mal kän bolsun, mal az bolsun ol juda berekedi bolsun ýaşaýşyň. Ah, türkmen gowy aýtýa, Aý, az, az bolsun, kän bolsun, bereketli bolsun diýýä. Nury bolsun ýaşaýşyň. Zindigiň lezzeti bolsun. Zindigiň süýjüligi bolsun. Alladan şony diläýin. Çe mal kän bolsun, çe mal az bolsun. Maly kän adam bolsa, Allah mal beren adamsy. Zindigisinden bereket dilemeli. Maly az-da bolsa şeýle, zindigisinde Allahdan bereket dilemeli. Hudaýa meň ýaşaýşyma bereket ber diýmeli. Munda-da pygamberden, pygamberiň eden dogasyndan owadan doga boljakmy? Pygamberimiz dehret kylanda käde aýtýanmyş, Allahumma gfir li zenbi we barik li fi rizki we wessi' li fi dari. Hudaýa meň günälem geçigli bolsun, yrsgalym bereketli bolsun, haýýadym giň bolsun, ýüregim darykmasyn diýenmiş. On hektar bolsun diýdigdä ki. Gaýta aýdaýyn, Hudaýa günälem geçilsin. We barik li fi rizki, yrsgalym bereketli bolsun. Ýogsa pygamberimiz ine bir gapdan suwa düşýänmişdikler, şo-da hamyr janmyşdyk. Emma bereketlimişdik. Keýp edip ýaşapdyrlar. Lezzet alyp ýaşapdyrlar. Biryýa ýaşapdyrlar. Zibaýy der sadigi, sada bolup ýaşapdyr. Ine, hemme gürrüňleň netijesi, peýdasy şi. Biz ogul-gyzymyzy terbiýe beremizde, eý jemagat, wezipamizde sadalyk ýaşamagy terbiýe bermeli. Beýbi ahun garyplygy öwütimdäm? Ýok, garyplygy öwmeli däl. Garyplyk ýa pullulygyň gürrüňi däl. Zindigiýe bereket gerekdir diýmeli. Halkyň zindigisine göz dikmesizlik. Onuň-munuň zindigisini gürrüň edip, öz ýaşaýşyňy ajytmasyzlyk. Oňşoňkar bolmak, kanahatly bolmak, ýüregiň giň bolmak. Hamana öýde bir keçe bar, keçe gadym keçe oda, oturaňda üstüňe gyl ýapyşýan hili. Bir keçe bar, bir legen barmyş-da, hal-halça ýokmuşdy hamana. Emma özüň ýüregiň hoş boldy gülle ýaşa diýmeli. Onuň-munuň öýüne göz tikip, nämäm kem-hä, nämäm kem diýip, daşyňy owadanlajak bolup, içiň süýjüligini aýyrama diýmeli. Daşyňy owadanlajak bolup, içiň süýjüligini aýyrma diýmeli. Şu gürrüňi hatda kafir-de bilýär-ha şuň ak hakyllygyny. Ýöne ynsan ýadyndan çykaryp barýar-da bu gürrüňleri, mütäessifana. Ýogsa hemme kişi bilýär men şu aýdyp duran gürrüňim çyn hakyl gürrüň.